Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň taýsy tagallarynyň binýat bolan, häzirki döwrüň nutguluk derejesine eýe bolan Arkada şegeriniň arkada futbol topunyň bilen sebgetleri eýlemek uğruna maksada okgunlygy geçiren duguşçyklarynyň ählisini aýanmaly. Arkadaň gazanan ýeňişleri futbol jemgyýetçiligine uly gyzyklanma döredýär. Gahryman Arkadamyň başlangyjy bilen döredilen bu topar üstünlüklerini iyiliklerle bayram edýär. Merim Olşaly Aziya Futbol Konfederasiýasy tarapyndan gurulýan halkary ýaraşyň saýlama duguşyna Arkadaň futbolçulary Hindistany garşydaşyny 3-0 hasabyna utup Aziýanyň Çempionlar Ligasynyň 2-nji derejeli ýarşyna gatnaşmany hukuk kazandy. Şunun bilen baglanykda atylan biýjanyň netijesi boýunça bizim futbolçularymyz bu toporda çykyş eder. Bu toporda Birleşen Arap Emirlikläriniň Al Jazeera, İran Islam Respublikasynyň Galgohar Serjan, Bahreyn paçalygynyň Muharrak toporlary Arkadaň futbolçularynyň garşydaşy bolar. Aziya ikliminiň Awraýly bayragy urnaky oýunlara sentabr aýyna badalga berilýär. Geçiriljek oýunlar ajaýyp futbol bayramçylygyna öwürler. Ýurdumyzyň iýdigderli çempionlugy we kubogyny hemde naýwaşy kubogyny eýlen Arkada topornyň üstünliklerini Mehriman Arkadamyň uly tagallasy, hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyň sport ulgamynyň özgertmeleri aýdyň duýulýar. Öňde boljak oýunlarda Arkadaly futbolçularyň üstünlikli çykyş etjekdigine uly ynanma. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň binýadyny berkden uran sport özgertmeleri esasynda hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyň ýurdumyzda sporty köpçülükle beden terbiýany üstürmekdäki başlangyçlary netijesinde Arkada futbol topunyň halkara duguşçyklaryna şowly çykyş etmek üçin ähli mümkinçilikleri bar. Melim Olşaly Gahryman Arkadamyň sport ulgamyny görelesi Arkada futbol topuny bilen sebgetleri eýlemäge ruhlandyrýar. Bizim öz gezegimizde Aziýanyň Çempionlar Ligasynyň 2-nji derejeli ýarşynda Arkada futbol topuny ul üstünlikleri ardy edýär.